Sizlerge bir şimdi ulken sırrını aytayn. Köpsü bile bilmeydi. Şunu aytayn. Kızımda kichkine tilinde ahawlyk bar. Rıga dil gelmedi. Men sol şunu осы kursda okup bastadym. Logopedtiň kızımyň bolaşagy dep, odan asa özümniň de mamandygyma say mugallimim var. Bolajak mugallimin sol üçün osunday ballar mysal maganda kelip жатса men olorga üýrete almaýym dep turamaýmyn goý. Sol üçün özümniň bolaşagym üçün dep осы kursda okup bastagan jaýym bar. Buyursa bugün jana birinji sabakda YouTube'da saldım, özleriňiz de gördüňizdir. Kichkine kıyındaw boldy. Gaýta-gaýta güle berdik. Buyursa natije berip жатsa bir şu özümniň kızymdan basaýym. Tajribe yüzünde осы kızımda hazır birinji sabakda ädiýi saldym. Natijesini ärni üýrengenin barlygyn natijesini salyp oturam. Egalasa jaksy natijesi jaksy bolup atsa, dalşe baldardan jumyş jasap bastaýyn. Mamandygym öz mugallim bolgandykdan osuňa say egalasa özümniň kızymdan bastadym. Birinji natijeni görebmiz dep korkunç bar, ürüý bar. Bilmeýim, şunda da korkunçdy jeňemin dep, şimdiki ürüýdi jeňemin dep men osu istep bastadym. Maganalaryň özü şart.